29 iyulda zähmet diýinjalşyna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow agtyklary bilen bilelikde aýdymsaz dörejlik bilen meşgullandy. Döwlet başçylygymyz medeniýet halkyň halwydyr. Ile döwlet geler bolfatly kitaplaryna we beýleki eserlerine milli medeniýeti ösürmegiň esasy ugurlaryny hemme taraplaryň seljerme berip, ony mundan beýlegem kämilleşdirmegiň ýollaryny kesintledi. Bugun hormatly prezidentimiz özüniň täze döreden kalbymda senatly aýdymyny işläp taýýarlady. Bu aýdymda milli liderimiziň ýetkinjeklik, ýaşlyk ýyllary hakyndaky oýlanmalary, ýatlamalary beýan edilýär. Yeri gelen aýtsa, hormatly prezidentimiz häzir ýene-de bir täze saz eseriniň jemleýiji pursatlarynyň üstünde işleýär. Bir ajaýyp saz eseriniň sözlerini döretmek işi öňde durýar. Halkymyzyň ruhy mirasyny, milli sunuwatyň taryhyny aýratyn gadyr goýan milli liderimiz türkmen saz sunuwatynyň öz bolşulugyny, mukamynyň sazlaşygyny beýan etmek bilen dörejilik mekdepleriniň, halipaçylyk ýörelgeleriniň nesilden nesle geçmegini, kämilleşmegini, asyrlaň dowamyny we häzirki döwürde türkmen medeniýetiniň ösmegini bagşylaň möhüm orna elýändigini belleýär. Hormatly prezidentimiz ýaş nesillere ruhy mirasyň möhüm bölegi hökmünde türkmen diliniň baýlyklaryny öwrenmegi wajypdygy barada aýdyp, daşary ýurtlaryň medeniýetleriniň ösüşiniň, oňyn tejribesiniň özleşdirilmegini hemde olaň daşary ýurt dillerini içgin öwrenmeliklerini belleýär. Döwlet başçylygymyzyň agtyklary Kerimoğlu we Ismailem bir ýörelge eýerip, daşary ýurt ýerine ýetirjileriniň aýdymlaryny özleşdirýärler. Hormatly prezidentimiz ýaş nesli dürli görnüşli dörejilik we sport bilen meşgullanmaga höweslendirip, hatda tomuzky diýinjalşylaryny da olaň öz wagtlaryny many mazmunny, gyzykly hemde ruhoýlent ýagdaýda geçirmeliklerini sargyd edýär. Diňe ukyp başarnygy ösdürmek, kämillige ymtylmak, aň bilimini giňeltmek arkaly ruhta aýdan baý şahsiýet kemale gelýär. Şeýle şahsiýetlerden bolsa güllä ösýän hemde